Adam, musulman Hudaýyň razyçylygyny nezerine, pikirini alyp durar. Ili penhan, Haka agah, asyl adam işde bellidir diýýär Magtymguly işan. Ili penhan, Haka agah, asyl adam işde bellidir. Adam Hudaýyň razyçylygyny tapeýin diýip, Hudaýyň razyçylygyny yzarlaýyn diýip, merdi amal bolmak, merdi amal bolmak gerek. Oňa Resulullah aleýhissalatu wesselam ýene älem-jahana ulgy bolupdy-da. Ýagny şeý diýdigi-da, Meni gözläň, halym ýok, ýörimäge kuwwatym ýok. Onda-da özümi göterdip ol otagdan ol otaga, tä zenanalamyň ýüregi agyrymaz ýaly. Ine şuňa amal etmek diýýärler. Amal etmek, şuňa hudaýy bolmak diýýärler. Ýagny bizlerden çürim ders-a. Hudaýyň razyçylygyny yzarlamak diýýärler. Bir Hudaý menden razy bolsun diýip, mekir etmesizlik, hokga etmesizlik, eda çykarmasyzlyk diýýärler. Ulamalar bir hekaýa aýtýarlar-da, Ebu Hanife mezhepbaşymyz 30 ýaşyň töweregindeka bir ýerden barýanmyş-da, Ebu Hanife, Ymam Ebu Hanife. Mezhepbaşymyz, bir ýerden 30 ýaşyň töweregindemişdik özi, jowan wagtynda ýörüp barýarka, bir adammy, bir zenanamy, bir oglanmy aýdypdyr ýanyndaky ýoldaşyna, Heý, gözle diýipdir, şu barýan molla gije ýatmaýa-ha diýip, iki nefer gürrüň edip duranmyş. O günlerde-de Ebu Hanife gije ýatýarmyş, sagat tähejjüt namaza turýarmyş. Om Ebu Hanife eşidipdir, E, iki nefer gürrüň edip otyr, Ebu Hanife gije ýatmaýar diýip. Ymam Agzam näme diýipdir? Adamlar meň etmeýän işim bilen meni öwmesinler, indi meýläk ýatmaryn diýipdir. 40 ýyllap ýassyň zähreti bilen ertir okypdyr. Men etmeýän işim bilen adamlar meni öwmesin diýipdir. Men ýatýan ki diýipdir. Ýok, onsoň adamlar şeýdip gürrüň edýär-de, Eý jemagatlar! Kuranda bar, men ony aýadyny okyp manasyny aýtsam gijä galjak, ýöne gysgaja mana aýdaýyn. Ýehudylaň we kafir ýehudylaň bir alamaty özleriniň etmeýän işi bilen şolary öwsele olar begenýäler. Emma musulman näme diýýär? Ýok men beýdip öwüp berme men bir iş etmeýän ahym diýýär. Dogrusyny aýtýar musulman. Gaýta aýdaýyn, ýehudylaň bir alamaty, etmeýän işi bilen şony öwseli, ýehudylar begenýär. We yuhibbune en yuhmedu bima lem yef'alu, Kuranda bar. Etmeýän işleri bilen öwenlerinde öz-özleri begenýärler bolmaly. Emma sen musulmany öwseli etmeýän işiň bilen. Hamana sen güne bir para, bir juz Kuran, Kurany Kerim okaýanmyşdygyň. Oňa märeke gürrüň edip otyr, Eý, şu kary güne bäş para okyýa-da diýse, Äý, jemagat diýmeli, men güne bir para okyýan diýmeli. Musulman şeýtýär-de. Eý, ajap meni öwýäne-ha diýip begenmeli däl-de. Şu etmeýän işi bilen öwüp otyrlar-da. Ine merdi amallyk diýýärler şuňa. Ýa meselem, bir pir, bir murşid, bir buzurgywar, bir beýik öwlüýä geçipdir. Zahyran türkmen, türkmeniň-de uýgurlaryndan, Çinden. Hazreti Murşidi Buzurgywar Hazreti Kaşgary diýýärler. Kaşgary. Kaşgary. Hazreti Kaşgary Kuddise sirri. Müň ýyldan mundan ozal geçen beýik ynsan. Iki däne sofy, iki molla bäs etip duranmyşdykly, gürrüň etip duranmyşdykly. Biri diýipdir, zikr etmek sogaby kän diýipdir. Biri diýen bolmaly, Kuran okymak sogaby kän diýip. Eý jemagatlar, tala bilen ýazylmaly gürrüňler-ha. Eý jemagatlar, bu gürrüňleň harydarlary azalypdyr. Siz harydar, siz bu gürrüňleri ýüregiňize ýazýanlardan boluň, gönenersiňiz. Resulullah aleýhissalamyň derman ýaşaýşynyň üstünden çogup çykan dersler-ha bular. Gadryn biliň, Allah size eşitmäni nesip edipdir, amel etmekde nesip edip, kyýamatda Hudaý şu gowy adamlar bilen meýdana girmek nesip etsin. Pir eşidipdir bulaň gürrüňlerini. Kuran okymak gowumy? Ýa zikre güýmenmek, Subhanallah, Alhamdulillah, ýa lataiflaň menen Allah, Allah aýtmak sogaby kän diýip. Näme gürrüňiz näme diýipdir. Onda men aýtýan diýipdir biri, Kuran okymagyň sogaby kän diýip. Ol aýdypdyr, zikr etmek sogaby kän diýip. Hazreti Imam Kaşgary näme diýipdir. Ba Huda buden ez heme efzel est diýipdir. Kuran oky, zikr et, Hudaý üçin bol, merdi amal bol diýipdir. Ba Huda buden ez heme efzel est. Merdi amal bol, Kuran oky diýipdir, ýa zikr et, o parh etmeýär diýipdir. Amaly salyhyňda mäkäm bol, hokgaly bolma diýipdir. Diliň, gözüň Kuranda bolup, ýüregiň gybatda, töhmetde, kinede bolmasyn diýipdir. Gözüň diliň Kuranda bolup, ony-muny ýykmak, onuň-munuň aýagyna asylmak, onuň-munuň sylagyna bahylçylyk etmek, göripçilik etmek, bilmeýän zadyna dehalat etmek, işi galmagal, iş agzalalygyň yzynda gezmek, öz pirim, öz sofym diýip ýyksa boljak, ýöne heleýçe gürrüňe girmesizlik diýdigi, manasy. Kuran oky, zikr et, Hudaý bile bol. Kuran oky, zikr et, Hudaý bile bol diýipdir. Kuran oky, zikr et, Hudaý bile bol. Gafyl bolma Hudaýdan diýdigi. Tarykat lahazdan girseň, umumlyk lahazdan girseň-de, sen amalyňda mana mert bol diýdigi. Men bu gürrüň näme diýip agzap dur? Resulullah aleýhissalatu wessalam amal etýänleň başy, öwliýalaň täji, pygambarlaň täji. Meni malafada goýuň, ol otagdan ol otaga äkidiň diýip otyr. Şonuň üstünden çogup çykyp duran derslerden biri. Adam merde amal bolsun. Ýogsa entek adam howasy ýok bolsa, entek gaharda bolsa, entek meriz bolsa, entek ýalta wagtynda bolsa bilmänşik bolýada, ýok bilenşik bolmaly, çyn musulman. Merde amal bolmaly. Ýa märekede, ýa märekede, ýa üýşmelekde, ýa islen halwetde bolsun, zikre höwes bolsa, Kuran okymaga höwes bolsa, pirleň ýanyna gatnamaga höwes bolsa, halypalaň ýanyna gatnamana höwes bolsa, ogrynça merdi amally ökde bolsun. Gursagynyň içinde Hudaý bilen arasy mäkäm bolsun. Hudaý bilen arasy mäkäm bolsun. Hudaý bilen arasy mäkäm bolsun. Gursagynyň içinki kyýamatda açyljak, Ýewme tubles sarair. Hudaý aýtýar, içiňizdäkiler çykjak. Şonda içiňi şeýle açaňda Allah çyksyn. Allaň nury çyksyn. Içi möjekden doly, garaňkylykdan doly, kine-küdüretden doly bolmasyn. Bir wagt meň ýanyma biri geldi. Men palan pire gol berjek diýdi, näme diýýäň diýdi. Bar diýdim, Hudaý üçin gol ber diýdim. Şoňa gol berenler biz bilen gepleşenakda. Adam bir mysal karyň şahsy gürrüňleri däl ha. Merdi aman bolmaly adam. Hudaý üçin bolmaly. Musulmançylykda güruh diýip, fyrga diýip, ony-muny ýamanlajak bolup, ony-muny kiçeltjek bolup, ony-muny ulaltjak bolup, muňa din manasy däldir. Diniň manasy däl, ýagny Allaň isleýän zady däl. Merdi amal bolmaly. Nirde merdi amal bolmaly? Allaň buýrugynda merdi amal. Adam bedeninde yza bolsa, merizçilik bolsa, aýagy agyrýar, dyz agyrýar, bil agyrýar, ýa içinde bir narahatçylyk bar, ýa kellesi agyrýsa, öz içersine ýa dükdere, ýa tebibe, Ýa gelýän soraýan adamlaň arasynda men-ä şejerek narahatçylygym bar diýip aýtmagyň işgäli ýokmuş. Oňa naşükürlikmika diýmeli däldir. Gör, enemiz hezreti Aýşany, Pygambarymyza meň kelläm agyrýar diýýär. Agyrýar diýýär. Häý, kelläň agyrsa aýtma, sabyr et-de otur diýmändir. Belki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Bel ene wa ra'seh. Belki meň kelläm seňkiden beter agyrýar, wah kelläm-eý diýipdir. Türkmeniň bir aýdýan kepi bar, Halys diniň aýdýan zady şo. O-da türkmen näme diýýär? Bir türkmen meriz hal bolsa, Aý men näşükürlig-ä edemak diýýär. Ýöne diýýär, palan ýagdaý meň üstüme düşüp otyr diýýär. Dogry diniň ejaza beren ýagdaýy şo. Men alan mysalyny aýtyp bereýin. Aý men näşükürlik edemak diýýär Hudaý Tagalak diýýär. Şikaýat edemak, zeýrenemak Allaga diýýär. Ýöne şijirek ýagdaýym, şijirek kynçylygym-a ba diýýär. Ýa merizçilikden, ýa algy-bergiden, ýa zindigisinde, ýaşaýşynda kynçylykdan bu zatlary birine aýtmak, Heý, sen aýtsaň, derejäň azalar-ha diýip boljak däl-le. Sen sogabyň azalar-ha diýip boljak däl. Emma belli zat kim, bir adam biderek edip aýtsa, Meň başymdan şu narahatçylyk sowulmady, bir zat diýip, biderek edip Allaň kadaryna narezaýat bolup, razy däýanak bolup, gahar bilen aýtsa, o belli zat, ol biderekdigi. Indi bir mysal aýdaýlyň. Hazreti Ahmed ibn Hanbal Ähli sünnetde dört mezhepbaşyň biri. Fykhy Hanbelide Imam Ahmed ibn Hanbal maryzmyş, düşekde ýatanmyş. Bir şo zamanda bir alym, bir tebip şony soramana barypdyr. Fekultu keýfe tejiduke? Fekale ene bi'aynillahi azze we celle. Ahmed ibn Hanbaly soramana bardym we soradym, Näcire halyň diýdim. Ahmed ibn Hanbal aýdypdyr, Allaň özi hazyr nazyrda diýipdir, bolýa-da diýipdir. Derdini aýtmandyr. Hudaý bar-da bolar diýipdir. Ohm bir tebip alym adam Ahmed ibn Hanbaldan soňra, ýagny ýanyndan turdum we Hazreti Bişir diýen öwliýa adam, öz zamanynda weli adam, beýik insan, o-da maryz ýatydy düşekde, ony soramana bardym diýen. Fekultu keýfe tejiduke? Kale, Ahmedullaha teala ileyke, ejidu keza, ejidu keza. Onda ol beýik pir öwliýa adam soramana baramda, Näjüre halyň diýdim. Onda ol öwliýa adam aýtdy, Allaga naşükür-ä dä, Allaga şükür etýän diýipdir. Ýöne meň şi dertlemä, şi narahatçylyklama bar diýipdir. Ine bi derdini aýdypdyr. Oňa bir alym tebip mundan sorapdyr, Sen men palan derdim bar diýip aýtýaň, näşükürlik bolmaýarmy diýipdir, indi şondan jogap eşitjek bolýar. Onda Hazreti Bişr aýdypdyr, An Ibni Mes'ud razyýallahu anh, Gala Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem, Iza kana şükru qabla şekwa feleyse bi şek. Indi ýaňky tebip, alym adam meriz ýatan Bişri Hafydan sorapdyr, Näjire halyň diýip, o-da aýdypdyr, Naşükür-ä däl diýipdir, Allaga şükür diýipdir, ýöne men şu derdim-ä bar diýipdir. Oňam tebip aýdypdyr, Şi, sen şi dertleňi aýtmak naşükürlik dämi diýipdir. Oňam o pir-de aýdypdyr, ol öwlüýä adam-da, Resulullah aleýhissalamdan mübärek hadys bar diýipdir. Pygambarymyz aýdypdyr, Eger derdiňi aýtmakaň, Hudaýa şükür, men naşükür-ä dä, meň-ä derdim palan diýip aýtmak günäkärçilik däl diýip pygambaryň sözi bar ahym diýipdir. Oňa bir alym adam aýtýar, muň ýanyndan turup, ýene öňki Ahmad ibn Hanbalyň ýanyna bardym diýýär. Oňa baryp aýtdym diýýär, Bişri Hafyny soramana baramda, Allaga naşükür-ä däl ýöne derdim bar diýdi. Şu barada-da pygambarymyzdan mübärek söz getirdi, hadys getirdi diýdim. Ahmet ibn Hanbal, Wah, ol-a jedel adamsy däde. Ol-a hakyň yzynda, amalyň yzynda, yhlasyň yzynda her kimden eşitselerdi. Men-de indem beýläk şeýtjek diýerin onda diýipdir. Indi melek her kim soramana barsa, Allaga men naşükür-ä dä diýýärmişdik. Ýöne aýdamaly adam bolsa men-ä bir oňmaýan ýagdaýym bar, aýagymda ýa dizimde ýa bilimde diýip aýtýanmyş-da. Ine türkmende bir bolýan ýagdaý-da meriz hal bolsa, Ýok Hudaýa şükür halym gowy, naşükür dä, ýöne palan ýerimde bir yza bar, sowgat bar diýip aýdylýan, ine bula bir uly ders boldy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam, Men kelläm agyrýar diýip aýtýandan ulamalaň aýdýan dersi şu.